Assalamu alaykum, hormatly watandaşlar. Aşgabat teleýaýlymy öz işini Bagyt şäheri Aşgabat adly gepleşik arkaly dowam edýär. Hormatly adamlar, siz biziň bu gepleşigimize ýygyderli tamaşa edýän bolsaňyz, ýaş deki naýdymçylymyz öz ukyplaryny, başarnyklaryny jany sesdäki şyryn owazlar bilen bezäp, size hoş owazly duýgular paýlaýardy. Bunun gepleşigimiziň dowamyna bir näçe süýjü mukamlar size ýetirmek maksady bilen biziň meşhur aýdymçymyzy mehmançylyga çağırdyk. Ol aýdymçy kim kädip size gyzyklanýar? Sana oňa öýden getip gelýär. Meşhur deki naýdymçymyz Ali. Ali, assalamu alaykum. Hoş gördük gepleşigimizde. Ene biziň watanlyk toýlar mekany. Her toýlarda, bayramlarda gawat gelýär. Aýdym aýdýaňyz, joşkunuňyz paýlaýaňyz. Şu döwürde şu watanda joşkunyň paýlamany ýaşamalyga mümkin näl. Sebäbi aýdym taýda hormat goýulýan ýurtda biziň bugünimiz gülleýär. Ýaşaýşymyza nur çaýlýar. Aýdymlaň öwüşgünem hasy öwüşli görnýärdi. İlk bile näme ýapup şu gepleşigine çağıranlar köp sag bolan. Görýär teleýaýlymda gepleşigine sag bol gepleşigine bar. Bir ýaşlara şular ýalyp diň mümkinçilikleri beren gahman arkadamda köp sag bolsun aýdy. Arkadamyň jany sag bolsun. Tutýan tüm işler elimden rewaj alsyn. Aýdym taýdy owaz ýurdumyzda belentden. Sağ ol, argyň hasyl bolsun Ali. Şol owazlar belentden ýanglanyrmak üçin biziň sahnamyzda ýörükde aýdym taýda has joşkuny şuňky gepleşigimizde ýanglanyrmak üçin taýdany ýigitler biziň ýörükde sahnamyzda garaşyp oturýarlar. Muşdaklar garaşdyrman, olaň ýanyna gider Ali. Başlygyň. Ol howasly. Hormatly adamlar, bugun toy Bagyt şäheri Aşgabat adly gepleşigimiziň aýdym saat bilen bezejek aýdym şeýdimde hemmeňiz tanaýaňyz. Ali. Ali ýene bir gezek hoş gördük gepleşigimize. Sağ ol. Döwürmiz gülleýär. Şu döwürde aýdym aýtmana durasyn gelenok, joşman durasyn gelenok, şygyr döredesin gelýär, aýdym aýdasyn gelýär. Bugünüm joşýar. Şähere çykýan, feýil edýän. Ähli gözellikler sen aýdym aýtmaňy tergi berýär. Aýdym bolup dünýä aýlanýan Alif diýip öz aýdymlaryň bilen ilçinde meşhurlyga eýe bolan, zekiniň bilen, ukybyň bilen halkyň öňüne çykyp aýdym ýerine ýetirmek bolan bir ansatdat. Uly zekin talap edýär, rahmet talap edýär. Döwrüm talabam dörejilik işgärlerinden has üýtgeşik bolup durýar. Ene bugun söhbetimizin başyny öz buýtançlyk gurulmalarym bilen başlamak üçin pursat berýär. İlk bilene Ýakupça näme biz ýaşlara şular ýaly giň mümkinçilikleri döretip berýän. Biz ýaşlara uly sahnalarda, uly döwlet konsertlaryna çykyş etmäge mümkinçilik döretip beren gahryman arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Gahryman arkadamyzyň tutýan tutumly işleri elimizde rewaj alsyn, başy dik bolsun, jany sag bolsun. Biz sungat işgärlerini ähli uğurdan halipa bolupdyr, görelde bolupdyr. Gahryman arkadamyz. Biz hem şu gahryman arkadamyzyň göreldesine eýerip, halipalar bilen işleşip täze aýdymlar döredýäs. Gahryman arkadamyzyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri elimde rewaj alsyn. Şu gepleşiginde de çağıranyňyz üçin sag bolun. Siziň hem döredijiligiňizde köp sürlükler arzu edýän. Şu gepleşiginde geldik. Sadyny oglanlar bilen. Häzir başardygymyzdan hem çykyş etip berersiz, aýdym aýtyp berersiz. Ol howes bilen ol aýdymlara biz ýürek bilen diň salyp diňlär, lezzet alar. Arkadagy watanymyza sebäbi aýdym sadyň owazy belentden ýanglanýar. Häzirki wagtda biziň sunatymyz dünýä aýlanýar. Milli sunatymyz giňden dawarlanýar. Arkadagy prezidentimiziň saýasyna. Ene şu döwür öz sesini goşmak ähli adamlara buýsanç hem bagt bolupdyr. Döwür bilen deňden alyp öňe gitmek ola hasan bagtyň alamaty. Ýöne arkadagy watany öz zekiniň goşup aýdym aýdýanda. Şol aýdymlar has joşkuny ýerine ýetirmek üçin aýdymçyň özüne ilki bilen zekin gerekmi ýa alham gerekmi ýa-da watan diýip urup duran ýürek gerekmi? Esasat näme watan şular ýaly giň sahnalara çykarýaly, gahryman arkadamyzyň döretip berýän mümkinçilikleri bilen şunu ýaly uly sahnalara çykýas. O zatlarym has ýan gaýtyşyň ýaly döretmäni. Her sahna çykanda diňe täzelik bilen çykasyň gelýär, täze aýdym işläsiň gelýär. Hasam joşurýar, tergi bolýar-da biz ýaşlara. Şoň üçin aýdym aýtmakda näme? Zekinem hökman gerek.
ılgamam gerek täze aydymlar döremek üçin. Hemme watan urup duran yüregem gerek. Watanyň söýmeli. Elbette her bir zeki insany gollaýanam sen watanyň da arkadagly döwrüň, şu owdan diýaryň, şu owdan zamanada ýa özüň beledin bizim gowk saknalarymyz bar. Arkadagymyzyň ihlasy bilen döredilen owdan köşklerde çykyş edýän, aýdym aýdýan. Şonu ilki bilen tomoşaçyň üns merkezi diňe sen ýerine ýetirýän aýdymyňda däl. Elbette lewaslarda bolýa, ýöreýişiňde, şol sakna gelişiňde, edebiňde, terbiýeňde. Ýöne şolary has sadaşykly alyp gitmekde maslahatçylaryň badyr, halipalaryň maslahaty badyr. Lewas meselesinde de sakna çykmak medeniýeti barada da maslahatlaşan halipalaryň da bardyr. Esasat näme Ýakup? Maýuklywa adına Türkmen Milli Konserwatoryýasynyň talib bolup okudum da 2009-njy ýyl, 2014-njy ýyl aralykda. O taýda da ähli halipalardan, köp halipalardan tälim aldym. Aýdymy gurdanam şo taý bir medeniýet sungat ojagy. Şo taý baryp okuyan taliplik döwründe ähli ugurlardanam sapak alýa. Sunatyň gaýnap joşýan ýere taý. Hakyky halipalaryň bir üýşüp taliplere, ýaşlara bilim berilýän ýerde. Onu lewas hakda da görýän halipalaryň näli, sadalyk, asyllyk, näli bolmaly. Pispälilik esas adam bezeýe. Onum şu taýda halipalaryň lewas hökmünde de amana halipa dar, halipa ol. Giyinen ne de sen şonu görüp senem şonu ýaly giyinesin gelýär. Aýdym aýdymda da hereketiň öz her aýdyma gelişen hereket bar. Men şu taýda buýsan düşlen aýdasym gelýär da ähli babatda bir de halipa bolýan gahrman arkadagymyz. Hemme urdanam halipa bolup durýar gahrman arkadagymyz. Elbette häzirki wagtda arkadagymyzyň ak hem aýdym ýollar bilen öňe barýan türkmen halky bagtly durmuşyň eşetini görüp ýaşaýar. Eşeti diýarda aýdym sazyň owazy kulaga hasam hoş ýakýa, şol hoş owazlary iýleşlemede şu owdan saknamyza ýerine ýetirip berseň, haýsy aýdymlary ýerine ýetirjer? Şu gepleşiňizde sazyň oglanlar bilen bile bir näçe söýüp aýdym getirdik. Watanymyzy wasyp edýän, arkadagymyzy wasyp edýän aýdym getirdik. Halipalaryň döreden aýdym getirdik. Başardığımızdan yerine getirip bereyli. Ul howes bilen ol aýdymlarda da size üstünlük ardy etýär. Şowluk hemraňyz bolsun. Sağ ol. Min sana geregimdi. Ilini ilime kısıttım tilim. Min sana yüreğimdi. Yüreğime basıttım tilim. Emma ulim inni neçe bilmeri. Yüreğim dimene baranok dilin. İnni versem yürek dilin uzadı. Şal şarabam bolcak eken sevgilim. İsim karıvılim, buğday renkli sevgilim. Sana aslı sevgi bilen donlu yürek. Seni bir şayede bağra bastım sevgilim. Hemmelerden ken yaşayacak yalı menem. İsim karıvılim, buğday renkli sevgilim. Sana aslı sevgi bilen donlu yürek. Seni bir şayede bağra bastım sevgilim. Hemmelerden ken yaşayacak yalı menem.
Yılgırıp kapıda durdu bir oğlan. Kıyganın illerin kısmak istedi. Yılgır digin terde oturdu oğlan. Kıyr derrev bağrına basmak istedi. Emma ölün şülislilin barından Kıydı halas etti hayadilin zar. Yaşa sen, yaşa sen, yaşa sen hayat. Sensiz neçik bardı sevdilin zar. İyisin karıveli, buğday renkli sevgilim. Sana aslı sevgi bilen danlı yürek. Seni bir şayede bağıramazsam sevgilim. Kimmelerden ken yaşayacak yalı menem. Kimmelerden ken yaşayacak yalı menem. Kimmelerden ken yaşayacak yalı menem. Yüreğimin ayağını gel ağla göğün alami. Akvalım sana bağlı gel yarıma ilgice. Akvalım sana bağlı gel yarım ailece. Gelimin boynudan gel yarım aylı gice. Gözüm yanla oymada gel yarım aylı gice. Hoş gelimin boynudan gel yarım aylı gice. Gözüm yanla oymada gel yarım aylı gice. Yüreğimin ayağını gel ağla göğün alami. Akvalım sana bağlı gel yarım aylı gice. Akvalım sana bağlı gel yarım aylı gice. Yakıp meni ateşler, çadladı bu bakışlar. Ya da dönme kışlar, sen gelsen aylı gice. Yakıp meni ateşler, çadladı bu bakışlar. Ya da dönme kışlar, sen gelsen aylı gice. Yüreğimin ayağını gel ağla göğün alami. Akvalım sana bağlı gel yarım aylı gice. Akvalım sana bağlı gel yarım aylı gice. Sıyılap sıyılap söylenim gel yarım aylı gice.
gece. Yar yoluna gidenim, aşkına bağrım edenim. Sıyılap sıyılap süyenim, gel yarım aylı gece. Yüreğimin ayağını gel ağla, bugün ağlamı. Akvalım sana bağlı, gel yarım aylı gece. Akvalım sana bağlı, gel yarım aylı gece. Gel yarım aylı gece. Gel yarım aylı gece. Köp sağ ol Ali, Haşwat. Aydımlaňyza diňsal ýatsa, ýürek goýup aýdym ýerine ýetirýän, dünýäni unutýan, sazandalarym öz okuýuny şol aýdyma siňdirýärler. Olam insanyň zekiniň has pajarlanlygy, sazaşyklygy diýenigi hemme adamda da zekinma, ýöne onu açyk görkezmeli, onu kämilleşdirmeli. Ol özüne bagly, ýene-de ýankytyşmy diýal, onu gollamak gerek. Aýdym adamlara bir göwnü galkynjy ruh gymmatlyk bolup hyzmat edýän bolsa, şol aýdymlary gollaýanym insan gerek, döwür gerek, döwlet gerek, asugdalyk gerek, diňleýiji gerek, muşdaklan gerek. Ne häzirki watan asugda watan, parahat watan. Sen ýurdun asugda bolmasa, parahat bolmasa, sen döredi bilmeýän, aýdymy aýdy bilmeýän, sazam çal bilmeýän. Şoň üçin şu döwre gowunyp ýanglanýan aýdymlar hasken biziň paýtagtymyzda söýgüň mekany. Söýgü hakynda aýdymlaňyma ençemi? Elbette söýgü aýdymy biziň dünýämiz bezi göwnümizde açýar. Söýgü aýdymlary biziň öz şäherimiz, gözel Aşgabatymyz, aşyklaň şäheri, söýgü şäheri, bagtyň şäheri. Şu gepleşiň ady bilen baglanyşykly Bagt şäheri Aşgabat. Elbette şu bagtyň bar ýeri, söýgüň bar ýeri. Şu biziň gözel paýtagtymyzda görünýär. Ine şunki Bagt şäheri Aşgabat atly gepleşiňizde de bir näçe söýgü aýdymy getirdim. Mümkin bolsa ýerine ýetirip bereýin. Ol howes bilen ol aýdymlary biz ýene-de lezzet bilen, dikkat bilen diňler. Ol aýdymlara geçmäkäk ýene bir sowalymyz bar. Şo sowala jogap berseňiz, onuň arkaýyn aýdymy başlap. Ine häzirki wagtda dostluk meselesi has ýigitlerde öňe sürilýär. Dostluk, ýoldaşlyk düşünjesine nähil garaýan sen? Dost saýlamak kyn zat Ýakup. Ýöne dostuny özüňden öňde görmeli. Öz düşünşüm dostsuz gözüňe getirip bolana hiç zady. Esasat dost gerek. Ya täze aýdymy işläňde de ähli ugurda işleseňem maslahatlaşmak üçin esasatlyň bir dost bolup durýar. Hakyky dostuň bolsa sana hakykat aýdýa, amany bir meselen bir aýdymy işleseň kim aýdymy ýerine düşüp baranak da onu esas bir dogrusyny maslahat berajyga adamlar bilen maslahatlaşsaň dogrusyny aýtsa dostuň bilen maslahatlaşýan. Olam sana dogrusyny aýdýar. Dost bu taýa bir hirak bolup durýar. O bolupdyr diýip şey maslahat salışmak esasatlyň bir ýerde maslahat. Olam sen kämilleşmek üçin hasary urda. Bir-birini gollamak, ýa-ni öňe gitmek mümkin diýip pikir edýän. Kämilleşmek. Kämilleşmek mümkin diýip pikir edýän. Esasatlyň birim dostluk. Ýa-ni men toýda bolsam, köpçülik ýerde bolsam esasat ýollaş gerekdir. Ýollaş saýlamak üçin men köp pikirlenýän. Ýöne men gowy dostum, gowy ýollaşym, gowy sadan ýigitler bar. Şolaň badygyna men begenýär. Gowy ýaşasyn çyn dostluk. Ona şol çyn dost hakynda gowy döreden aýdymyňyzdan bar. Şol aýdym bilen gepleşigimiz dowam edäýeli. Başdyny. Ona ol aýdymda da şowly gardy edýär. Sağ ol. Hiç kimin başına iş düşmesin, iş düşeyse başına çın dostları kaçmasın. Koy yaşasın çın dostluk, onsuz ömür geçmesin. Dost ne akili dostluğun, işin düşse bilirsin.
Çın dostlar kıyın günne dost Yıkılan çağında dost Katsavaltın halından Havar alsa şonna dost Dostum kendip evimde Sıynak kendirimde Çın dostlar yanımda Bir gözünün yerinde Barlıvatın ilmidam Gelir sözüm makulla Yanımda hemra bolar İşimde ağraydiler Bidiray sen yolumda Genel birce sorunlar Dost nekil dostluğun İşim düştü bilesin Senin devran gidince Sen sayamda gezilir Sonra salamın alman Senin yüzün soğudular Ananla hiç onlara Olar dost olmadılar Dost nekil dostluğun İşim düştü bilirsin Çın dostlar kıyın günne dost Yıkılan çağında dost Katsavaltın halından Havar alsa şonna dost Dostum kendi evimde Sıyınığı kendirimde Çın dostlar yanımda Bir gözünün yerinde Gitse ırsal devletin Yakın dostların gider Sen yeke bulup kalsan Gamlanıp gönlüm çıkar Şonma dilin keltelip Tecrübünlerim öter Dost nekili dostluğun Ana şonma bilirsin Aydan sürme düşün Var sana Allah yakın Kim atan elin yakın Uyandığın cilin yakın Üyümde yan yollaşın Oğlum kim duydun yakın Kim sana yakınlığın Kıyın günümde bilirsin Çın dostlar kıyın günne dost Yıkılan çağında dost Katsavaltın halından Havar alsa şonna dost Dostum kendip evimde Sıynak kendirimde Çın dostlar yanımda Bir gözünün günümde Dostum kendip evimde Sıynak kendirimde Hak dostlar yanımda Bir gözünün yerinde Köp sağ ol Ali. Gowaydym ýerine ýetirip bersiň. Dosyar bolsun, hosar bolsun degräňde diýe şahyr gowşagyrlar beýan edýär. Dostluk bilen öňe gidilýär, dostluk bilen gadam berilýär. Hasam joşkunly günler dostluň bilen geçýär. Ine häzirki wagtda biziň ýurdumyz dostlugynyk mekanyna öwürli. Döwleti diýarymyz arkada prezidentimiz gör gullen göwünden gujagyna ýaşadýar galkynyň zamanamyz we bagtyar zamanada eçime eserlerini bize serpay edýär mehriban arkadamyz. Men söhbet etjek bolýan zadym hiç öçmejek, könülmejek eserleň taryhy we şöhrati we pederleň diýilýär. Her bir beýik şahsiýetiň, kämil şahsiýetiň hem geçmişde goýup giden izi we oň taryhy bar. Mehriban arkadamyz 2018-nji ýyly Türkmenistan Beýik Küpek ýolunyň ýüregi diýip atlanýar. Şol ýyllarda o kitap bize sowgat etdi Türkmenistan Beýik Küpek ýolunyň ýüregi atly kitap. Şu kitabyň içinde bir adamlaň ziyaret edýän ýeri, siýahat edýän ýer bolan Parawiýiň dörüş taryhy hakynda rowaýat has özüni biziň ünsümiz çekýär. Şo barada aýdylýan nakyllar amma rowaýatlarym giňişleýin. Ýöne şu kitabyň içinde Parawiýiň goranmak üçin
beýik bir ýer bardan dile gidene şol dagyň ýarylyp açylyp gidip şol dagyň içine siňip gitmegi adamlaryň bir derdine em bolan parawybiň ruhy gözelligini kitaba siňdiripdir-de. Şu hakynda seňem döreden gowaýdymyňma? Şol aýdymyň döreş taryh barada aýtsaň. Dogry bellek şunda Ýakup Gahrman arkadagymyň bize peşkeş beren her bir kitabyny şeýle bir manily rowayatlar we manily pikir garaýyş, manily zatlar bar. Türkmenistan Büyük Küpek ýolunyň ýüregi ýylyna da owga deden eseri Türkmenistan Büyük Küpek ýolunyň ýüregi diýip kitap sowga dedi. Şoň üçin de Parawy barada da rowayat bar. Onu özümüz okuduk. Gahrman arkadagymyň kitabyna Parawy barada ýazylan zatlar, bir gowy manily zatlar bar. Şonu okap hem halipalar bilen maslahatlaşyp bir halipalaryň döreden aýdymma. Parawy bibim sen diýip şol aýdymy täzeden işläp halkymyza ýetirdik-de. Şol aýdymam halkymyz, dinleýijilerimiz gollady. Şol aýdymam şu gepleşiginde sowgat getirdi, mümkin bolsa ýerine ýetirip berýär. Ol sowgat bilen ol aýdyma biz ýene lezzet bilen diň salar. Ol aýdym ýerine ýetirmekde de saňa üstüne gardy öýdýär. Sağ ol. Kan tuttum köpek dağın biline, ketar kaştay teke yom diline, Türkmen iline. Ay adım bil ul ilim diline, çağırsam düş bolon Naçar bibim sene, paraw bibim sen. El alıp neşter çekenne yağı, ben ağladım şanlı sen karadağı. Ay Türkmen dağılıptı edil şo çağı, kadığı duş bolun edil bibim sen, paraw bibim sene, naçar bibim sen. Arkacın piri şolar baş bolan paraw bibim sen, paraw bibim sene, naçar bibim sen. Atmaş gövlye derin bir sen, aylar yıllar geçye vakit irdin, vakit irdin.
senin yaratan çın berşen aş bolan şehit bibimden aru bibimden naçar bibimden Udratından kara dağlar yarılın tam divarım gelen ayı örlün gele örlün ay soğuk çeşme şirin şerbet karılan çın berşen aş bolan aru bibimden aru bibimden naçar bibimden Kurbanlanır bilmem didi fırını Takdim eden yatan cayın yerini Cayın yerini Ay şiirim Allah alıp berhin arını Kudrottan daş bolan aru bibimden aru bibimden naçar bibimden Sağ ol Ali, yerine yetirip beren aydym üçün. Inniki yerine yetirecek aydymlaňda da şowluk gardy öýdýär. Sağ ol. Ene şu wagt daş döwrüňmidi aydym aýdaňda bir goşulşyp oň heňine girip şadýan ýerlerinde el çarpışmalar bilen bir mehirli garaýşlar bilen şu saada siňip owada siňýärler. Ýöne şulaňam arasynda aydym ta söýjigikleň arasynda taňa ýörükde sowallar bilen ýüzlenjekler we şolaň sowallaryna orun berýärli. Başlyna. Oglanlar baş bütüne. Men Göktepe tarafının yaşayıcısı Baba Fiyadgelli. Yakup, aydym arzuları kanat paylayar, aydym kamussadan biraz belente saklaýar diýär. Şu ýaňy şu gepleşikde tomaşada oturýarkak, şu ajaýyp aydymlary ýerine ýetirýär. Bu şu her bir aýdýan sözleri, aydymda ýerine ýetirýän sözleri, ene şu sadanly dostlarymyz bilen, sadanly ýigitlerimiz bilen goşulşanyny biz hasy bir özüne maýil edýär. Şu zany menem saňa şeýlerak sorak beresim gelýär. Haçan sahna aydym aýtmagy çykanyňyzda tomaşaçylaryň öňünde aydym ýerine ýetireňizde bir özüňizi näl duýýaňyz, näl duýgular başlaryň geçirýäňiz. Sağ ol, gowsara berdiň de. İlk bilene şu aydym şey bolsun, sadan ne bolsun, şu sahna diýilen zada ilk bilene mukaddes hasap menýärdi. Şu bir sahnaga sen günüň dowamyny 10 gedek çyksaňam, şu ýanky dinleýijileň öňüne gelende aljyraň hökmen aljyrak diýär. Aydym özüň duýup aýtmaly ýerine ýetireňde. Hem özüň duýup sen özüň gowuryp aydym aýtyp ýerine ýetirseň, sen dinleýijileň hem gowurýam kadyp meni bir şeýle pikir edýär. Öz gowurmadyk aydymly göwülligini ýerine ýetirseň onu hiç kimin ýüregine baranyk. Ya yürekden çykan zat ýürege barar diye. Şu sahna çykanda da tomoşaçyň ýüregine barýan iňçe ýöle ýydarlap bilmek sana bagly, aydymça bagly, ýerine ýetirjä bagly. Gowuran taýlayan zadyny ýerine ýetirýän. Şoňa alagyr. Indi häzirki wagtda ýurdumyz halkara derejesinde bir festiwallaň aydym saz bäsleşikleň geçirilen ýurduny ýurluda. Indi egerde bir halkara derejesinde aydym saz bäsleşik geçiriläýse, aydymlaň içinden haýsyn saýlardyň sen? Yakup arkadagly watanymyzda
o şu halk köpçülüğüne yetiren aydımlamydyň haýsyny ýerine ýetirdiňem ýerine ýetirbermeli. Owa, şol bäsleşige de gatnaşy bermeli. Owa, çykarýan aydymlamy halka görýär. Owa, hem aydymlarda ýürek goýup diýär. Owa, şu ýerine ýetirýän aydymlamy owa halkymyzyň adamlaryň aňyny ýaşap bilse, men hiç ýyl armanym ýok. Şu ýerine ýetirýän aydymlamy halkyň ýüregine ornap, owa halkyň aňyna galyr bilsek, onda men şu edýän arzum, ýüregimdäki arzumy arkaýyn etdim diýip aýdy biljekmi? Köp sag bolary şu aydymlar ýerine ýetirýäňiz bar. Bizem şonu hiňlenmän durup bilemdik bir. Şu sahnana gepleşigimiň şu ýerine bir ajaýyp söýgü aydymlar bar. Bir öz ýüregiňizden beslep getiren aydymlaryň birini ýerine ýetirip berseň, bizem hoşal bolardyk. Baş üstüne. Lelem, lele, lele, lelem, lele, lele, lelem, lele, lelem, suyunum saylap lelem. Lelem, lele, lele, lelem, lele, lele, lelem, lele, lelem, suyunum saylap lelem. Kaşlara kıymadan, yalvarışımdan duymadım. Özve giydi sevmedim, söyünüm saylap lelem. Kaşlara kıymadan, yalvarışımdan duymadım. Özve giydi sevmedim, söyünüm saylap lelem. Lelem, lele, lele, lelem, lele, lele, lelem, lele, lelem, suyunum saylap lelem. Lelem, lele, lele, lelem, lele, lele, lelem, lele, lelem, suyunum saylap lelem. Baba! Karanlık giyeceğinin ayı, boynumdur cennet çayı, gödellerin humayı, söyünüm saylap lelem. Karanlık giyeceğinin ayı, boynumdur cennet çayı, gödellerin humayı, söyünüm saylap lelem. Lelem, lele, lele, lelem, lele, lele, lelem, lele, lelem, söyünüm saylap lelem. Lelem, lele, lele, lelem, lele, lele, lelem, lele, lelem, söyünüm saylap lelem. Sizle kalkacağım bilin, gidemegin güman bilen. Aydayın oval bilin, gönlüme jaylap lelem. Sizle kalkacağım bilin, gidemegin güman bilen. Aydayın oval bilin, gönlüme jaylap lelem. Lelem, lele,
eşit idi diyarım, ardımını aytmana geldim. Ardım dinle söyün yarım, ardımını aytmana geldim. Bir gaşından duydum ipim, havarın almana geldim. Bir gaşından duydum ipim, havarın almana geldim. Bil uçtu kanat kakıp, geldim sana yolları söküp. Bil uçtu kanat kakıma, geldim sana yolları söküp. Koy ağlama yaşın döküp, göz yaşın zirmana geldim. Sen ağlama yaşın döküp, göz yaşın zirmana geldim. Allanıp mikrallara gidipsin yaman tellere. Allanıp mikrallara düşüpsün yaman hallara. Seyip koyun akvallara, bağrım edilmene gelin. Seyip koyuna akvallara, bağrım edilmene gelin. Dertlerin deresidir mani, kıynamasa şirin cani. Dertlerin deresidir mani, kıynamasa şirin cani. Aşkım hakta şu distane, karşımda yalmana geldim. Aşkım hakta bu distane, karşımda yalmana geldim. Bil uçtu kanat kakıp, geldim sana yolları söküp. Bil uçtu kanat kakıva, geldim sana yolları söküp. Koy ağlama yaşın döküp, göz yaşın zirmana geldim. Ağlama sen yaşın döküp, göz yaşın zirmana geldim. Geldim, geldim, men seni görmene geldim.
almana gelin habarın almana gelin Ha, Ali gowaydym ýerine ýetirip berdiň. Ýurdumyz söýgüýüň, duýguýyň mukaddesligiň mekany. Şol mukaddeslige besenen diýarmyzda da söhbetimiz mukaddeslige ýugurlýar. Arkadamyzyň saýasynda sazlaşykly söýgä dolan setirilen sepleşmek bilen serpaý edilýän sözler adamlaryň ýüregine ornalýar. Näşwat ýigitlerin arasynda aýdym ýerine ýetirip durkan ýene sowallar dörenleri bar. Olar häzir sowallar bilen ýüzüljek diýe, olaň sowallaryna orun berýärler. Aşgabat şäheriniň ýaşaýçysy Manif Allahyar. Ali şeýlere sowalym mümkin bolsa, ustat bolmak üçin halipa zerurmy? Ustat bolmak üçin elbetde halipa zerur. Ilimiň, bilimiň aňyrsy ýok, o näçe öwrenseň bir iýinçe zat, ene sunmat öz aýdymdan alanda da Maýa Kuliba adına Türkmen Milli Konservatoriýasynyň talibi boldum da men 2009-2014-nji ýyllarda. Şu döwürlerde halipalardan tälim aldım. Häzir hem halipalardan öwrenmeli zadymyz köp. Halipalar öňden aýdylýan sözüm ma, halipasy bolmadygyň şägirdi bolmaz diýe. Halipa ustatlygy ýetjek boldan hökmän birinji derejede halipalyk gerek. Ustat bolmak üçin. Elbette Ali usatlygy etmek üçin halipalaň öwdem gerek, pendem gerek. Olaň zekin akabasyndan çykýan şerrin sözleri zubanyň keňi seň üçin zerur bolup durýar. Şahyryň gowy setirleri bar da. Diýdiler kän zat, käbirse aňsat, köpüsi kıyın zat. Aňsadyn hemmeler başar diýdiler. Kıyının başarmakda iş bar diýdiler. Kıynan bolsa şudur wesiýet diýdiler. Diňe kıyın zat şol mukaddes diýdiler. Mukaddes käri gulluk edýäňiz usatlyga ýetmek üçin ýene sen zähmetiň gerek, okuýuň gerek, zekiniň gerek. Şol zekini okuýup baýlaşdyryp, sazlaşdyryp ýene saz edip, söhbet edip gepleşigimiz aýdym bilen dowam etsek. Başda. Dağlarda incirmisin ya çınar bağmi yanın ya da halyar almadır nari. Dağlarda incirmisin ya çınar bağmi yanın ya da halyar almadır nari. Türkmen gödeli, Türkmen gödeli aşkın girdi bolluley sevimiň dağı. Türkmen gödeli, Türkmen gödeli aşkın girdi bolluley sevimiň dağı. Bahtımı bildim Dizilimin sayısına sen güler yedin Gödel görküm görkana bahtımı bildim Türkmen gödeli, Türkmen gödeli aşkın derdi bolluley sevimiň dağı. Türkmen gödeli, Türkmen gödeli aşkın derdi bolluley sevimiň dağı. Saçların kara ödümü Vasfedeyin edidim sendik birini Örüm örüm saçların kara
gödeli, Türkmen medeli, aşkın girdi bolley, süyümün dağı. Türkmen gödeli, Türkmen medeli, aşkın girdi bolley, süyümün dağı. Aşkın girdi bolley, süyümün dağı. Aşkın girdi bolley, süyümün dağı. Aramıza menzil düştü, min seni görmene geldim. Aramıza menzil düştü, min seni görmene geldim. Sensiz ayrı yıllam geçti, min seni görmene geldim. Sensiz ayrı yıllam geçti, min seni görmene geldim. Sonra da geledi yarım, kara gözüm intizarım. Sonra da geledi yarım, ciğer bindim intizarım. Hey karış yana yedi yarım, min seni görmene geldim. Karış yana yedi yarım, min seni görmene geldim. Min seni görmene geldim, halını sormana geldim. Hey min seni görmene geldim, min seni görmene geldim. Hava ağır yüreğim doydu mu? Ya da özveni süydü mü? Menin yüreğim doydu mu? Ya da özveni süydü mü? Meni armanla koydu mu? Aytmını bilmene geldim. Hey meni şu halla koydu mu? Aytmını bilmene geldim. Aşık Aydar senin kimi? Yedilin vadan ünkümü. Aşık Aydar senin kimi? Mukaddes vaadin kimi? Ya da şuşuk insan kimi? Aytmını bilmene geldim. Sana ne mallı, min seni görmene geldim. Min seni görmene geldim, halını sormana geldim. Hey min seni görmene geldim, görüp gitmene geldim. Min seni görmene geldim, min seni görmene geldim. Hey gel seni görmene geldim, min seni görmene geldim. Min seni görmene geldim, halını sormana geldim. Köp sağ ol Ali. Ne, hovaydımlar yine yerine yetirip berdin. Bir hil koşulup gidýär, aýdym sağda hasam göwnümizde şatlyk döredýär. Biziňe begençimizden buýsançymyzdan goşalan şu aýdymlary sink gidýär. Oglanlar ýene sowal bilen ýüzlenmek isleýärler, olaň sowallaryna orun berýär. Men Göktepe Trawanyň ýaşaýçysy Mekan Bäşimow
Ali size şeylerak soğalım var. Siz aydımsa sınıfından başka näme kär bilen meşgullanýaňyz? Aydymsaz sınıfından başga awa ýigide mümkin ärim azır diýipdirler. Yani onda da her kimin öz gowy berýän zady bol esasat. Wagtyň bollugça sport bilen meşgullanmagy gowy berýän, kitap okumany gowy berýän. Aýratynam awa Gahrman arkadamyzyň döreden awa eserleri, kitaplary biz üçin bir uly joşun berýän, bize ilham berýän eserler bolup durýar. Aydymsazdan başga men hem kitap okuman gowy berýän, hem wagtym bollugça sport bilen meşgullanmagy gowy berýän. Elbette Ali, arkadagly watanymyzda sungat dörejülik has pajarlaya. Kitap hakyna aýdylýan gowaýtkylarym ruhy dünýämiziň açar kitap, biziň kämilligimiziň gözbaş kitap. Kitap ruh gymmatlyk diýen aýtgy bar. Eger ol şeýle bolýan bolsa, onda sözüň iýmiti, ruhyň iýmiti şol ýerde söz bolup çykýar diýär. Bir söz adam beýge de galar bilýär, bir söz adam hassat edip bilýär. Şoň üçin sözüň gudratly güýji biziň dünýämizde has daş döwrümiz gurşap alýar. Söz akylyň şaýadydyr diýär Mehman arkadamy. Şoň üçin söz bilen, söhbet bilen baýlaşan bu gepleşigimizi ýene ýigitleň arasyna sowallar bilen ýüzlenjekler bar. Şolara ormerip dowam edýär gepleşigimizi. Ýigitler başladyna. Balkın vilayatynyň Balkın şäheriniň ýaşaýçysy Ismail Fardo. Maýa Kulýewadnaky Türkmen Milli Konserwatoriýumyna talip bolum diýdi. Taliplik ýyllaryna ýakyn ýatly bir aýtyp berýärmi? Owa, taliplik ýyllaryna esasy şo ýyllarda da aýdymy has şekle geçirip halk köpçüligi üstünden awa halkymyza ödürledik. Taliplik ýyllarynda Türkmenistanyň prezidentiniň yglan eden Türkmeniň altyn asr bäsešigine ýeňji bolmak meýesser etdi. Men iň begenen pursatlam. Taliplik durmuşy gyzykly pursat. Durmuşyňda iň gyzykly pursatlar taliplik ýyllarym kadýan. Meňem şo ýyllar nesibämde bar eken. Sungatymyzyň ak ganaty bolan Gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, biz ýaşlarda şeýle giň mümkinçilikler döretip bereligi üçin köp taňry alkasyn başydyk bolsun. Arzuň hasyl bolsun Ali. Şeýle arzular bizim ýürekden goşulýar. Adamlar häzirki wagtda birek-birege arzu edenne toýda görşeli, toýda diýdarlaşaly, toýdan bolsun, toýlary bezäp durun. İnsanyň ilkinji arzuwy ogly ýerip gyýyt çykarmak, agtyk çoğuluk töýmek, toý tutmak. Şol toýlarda da aýdym tazy belentden ýanglanyrmak. Şol toýlara barýaňyz, bir näçe aýdymçylar bilen bile diýdarlaşýansyňyz, aýdym ýerine ýetirýänsiňiz. Özüňiz indi häzirki wagtda döwürdeş aýdymçylarymyzyň arasynda haýsyn has süýkdiňleýäňiz. Döwürdeş aýdymçylarymyzdan deň duş oglanlarymyz bar. Hemme sahnalarda çykyş etip beren oglanlarymyz. Ahmet Atajanow bar. Halkyň süýüp dinleýän aýdymçylary, Azat Dönmezow bar. Has dinleýäs. Bize sabak bolup durýanym, hem halipa bolup durýanym. Bir näçe halipalarymyz bar. Halipa bagşlamyz bar. Halipamyz bolup durýan şu döwrüň saýrak bilbili o wazy bagşymyz, Jemal Saparowndan köp maslahatlar alýar. Halipamyz Jemal Saparowndan köp sagollar aýdýar. Biz ýaşlara täze aýdymlar döretmekde ýa täze aýdym döredimizde maslahatlaşýar. Ak yürekden öz pikirlerini beýan edýär. Bize şeýle goltky berýär arkadagly ýurdumyzda. Şeýle saýrak bilbilli o wazly bagşlaryňam, halipalaryňam o wazy belentden belent ýanglansyn. Elbette bizim ol arzulara goşulýar sebäbi häzirki wagtda sunutyň güllän döwri, medeniýetiň pajarlaýan, ömrümiziň galkynan döwri aýdym sazyň şyrna wazyna goşulýar. Şol aýdymlarda süýjülik bar, edillik bar, watan bilen aýdymyň sazlaşmagy yüreklerde, köňüllerde arkadaga bolan süýgüni döredýär. Nur bolup ömrüne ýugrulma bardyr, ýyl kerem söz diýse ugruna bardyr. Bir keremli diýdardyr, edil arkadag diýen gowşygyrlar şahyryň şol gursagymyz dolurýar. Arkadagymyza alkyşly sözlerimizi biz çyn yürekden beýan edýär. Sebäbi döwrüň döwletiň güllemeginde şeýle gepleşikler taýýarlap halka hödürlemekde Mehman arkadagymyzyň döretip berýän şertler. Elbette Yakup şu döwrümizi galkyndyran Mehman arkadagymyzyň jany sag bolsun. Gahrman arkadagymyzyň tutýan tutumly işleri el müdamara waj alsyn, başydyk bolsun. Döwletli diýarymyz, arkadagy diýarymyz toýun mekany bolup durýar. Müdama ýurdumyzda toý bolup dursun, toýlar toýulaşsyn. Gahrman arkadagymyzyň jany sag bolsun. Arzu hasyl bolsun. Bizim şol arzulara goşulýar, ýurdumyzda toý bolsun, toýly günlerde aýdym sazy ýanglasyn, şyryn mukam ýanglasyn.
süýjü sözler birege pikirlenmeden parça bolup Ha. geçirdim. Şol eçilen mukamlar bizim göwnümüz güllediýär. Şol gulleýän göwnler bilen, döwürler bilen, ömürler bilen öňe gitmegi tüýsürekden ardy edýär. Sağ ol ya. Sunugatyňyzda da, derejeliňizde de, zähmetiňizde de odamyňyzda üstüne ardy edýär. Bugun gepleşigimizde gel o aýdymlar bilen beräp berdiňiz. Tüýjü aýdymlaryny arkadaky döwür basıp edýän, döwürüň keňi bolup ýanglanýan o wagtlar ýerine ýetirdiňiz. Indiki gepleşigimizde de arkadaky watanyny sahnalar beräp, toýlarda, tomoşalarda aýdym aýdyp şeýle ýüreň o wagtyny birege paýlaşyp durmak biziň hemmämiň ýetirsin. Sana dörjülük alemine üstüne vardı. Sağ ol. Sağ ol ya. Sağ ol. Alha, hormatly watandaşlar. Aşgabat Meden Din Jalş Merkezi şeýlekem Aşgabat teleýaýlym bilen bilelikde taýýarlap size hodurlayan Bagyt şäher Aşgabat atly gepleşigimiziň dowamyny ýaş zekini meşhur aýdymçymyz Ala Aliýewiň ýerine ýetirmegindäki süýjü mukamlara diň salyňyz. O mukamlarda ýaşaýyş we ýalkynma, ýylgyryş we ýakynma, şo ýakymlar, şo ýylgyryşlar biziň dünýämizde baqy bolsun. Arkadağımız bizi ak yolun öňarp barya, bizim döwrümüz ak, yüregimiz ak, göwnümüz ak, ýolumuz ak, bizim ýorgudymyz ak. Şoň üçin şu ak göwnler şatlygy besleýän mehriban arkadağımyzyň saýasynda görjeňiz gowluk bolsun, ýagşylyk ýaranyňyz bolsun, halallyk hemraňyz bolsun. Ýagşy günler ýagşylyga ýetirsin. Süýjülükden awat halwadan molun. Duýduňyz zol bolsun ýeriň ýüzünde türkmeniň tuğu dey owadan molun. Ogul bilen arkalydyr ojoklar. Gulpokluca qyýyzlar bilen baý bolun. Şu durmuşda bir-birege aýna dey, halallıkda bir-birege taý bolun. Sowulmasyn döwranlar, altyn şaýyň gymmatyndan bolun siz. Owadan ýaşaň siz, owadan garraň. Türkmenimiň ymmatyndan bolun siz. Ýagşy günler ýagşylyga ýetirsin. Ýagşylykda şu ýylgyran ýyllarda ýaşadýan mehriban arkadağımyzyň jany sag bolsun, işler rewaç bolsun. Alha, hormatly adamlar, şeýle arzuwlar size ýollap buň gepleşigimizi jemleýär. Gepleşigimiziň inniki sana diýdarlaşýança hoş wagtyňyz. Her gün ýoluňa gara, garaşanmam bagyşla. Her gün ýoluňa gara, garaşanmam bagyşla. Özgülerden sırgilep, söyünüm sır verenmem bagyşla. Özgülerden sırgilep, söyünüm sır verenmem bagyşla. Öpünmeli duşanma, menden aýra düşenme. Öpünmeli duşanma, menden aýra düşenme. Gözüň aşy ýaşyna, söyünüm galanymam bagyşla. Hey, gözüň aşy ýaşyna, söyünüm galanymam bagyşla. Bol yaranma hoş wagtym, düşünmedim yaş wagtym. Bol yaranma hoş wagtym, hey düşünmedim yaş wagtym. Ağlamalydy dälim, söyünüm ağladanmam bagyşla. Ağlamalydy dälim, söyünüm ağladanmam bagyşla. Öpünmeli duşanma, menden aýra düşenme. Öpünmeli duşanma, menden aýra düşenme. Gözüň aşy ýaşyna, söyünüm galanymam bagyşla. Hey, gözüň aşy ýaşyna, söyünüm galanymam bagyşla.
günahkar namardım. Oğlan aydar son küsüdüm. Hey günahkar namardım. Alıveli Hüseyin gülüm, bakarım men yalmıydı bağışla. Hey alıveli Hüseyin gülüm, Hüseyin'im men yalmıydı bağışla. Ökünmedi duşanma, menden ayra düşenme. Ökünmedi duşanma, menden ayra düşenme. Gözün acı yaşana, kalanımın bağışla. Gözün